Wagty bir imanly adam ölmeli bolanda, Tetenezzelu aleyhimul melaiketu, perişdeler inýär diýýär. Alla tahafu, gorkma, gorkma. Biz bar sen bilen. Ve la tahzanu, narahat bolma. Geljekde näme bolarka, yzym näme bolarka, gaýgy etme. Ve ebşiru bil cenneti allati kuntum tuadun. Öwde cennet bar, gaýgy etme diýip aýdyljak diýýär. Nahnu awliyaukum fil hayatid dunya we fil ahire. Perişdeler inip du, ýaşyl-ýaşyl dolla bilen Biz seniň dostuň, dünýede-de, ahyretde-de, sen gaýgy etme. Süýjülik bilen, süýjülik bilen gawdan gaw edip janyny alýarlar diýýär. Onsoň inälekem jeset indi ýaty. Ruh çykypdyr. Derrew çykan hem gyýyk-çyýyk, azandan gyýmet-çitden gygyrýarlar, Falanyň ogly falany ölüpdir. Falanyň gyzy falany ölüpdir. Falanyň gelni ölüpdir. Falany falany ölüpdir. Ýuwýan adamlar getirýärler, könekden, balakdan hemme zatdan çykarýarlar. Eliňde bir däne ýüzük, golaňda bir däne halka, eliňde bir däne sagat, jübiňde bir däne hutýar, hiç zat ýok. Hemmeni sypyrýarlar musulman dogan. Pikir etçi biziň başymyza geljek şey. Şu ýere şundan gyflet bar şu wagt. Ýada çönaks. Iňgar ne iňgar ki aslan şu ölümi ba. Getirjekler suw guýjaklar üstünden. Beýlek dolajaklar, beýlek dolajaklar, dehek gyzdyrjaklar. Men gözüm bilen gören zadym, ölüň ýuwgusyna giriň. Ki şol adama äjip bir eseri bardyr. Osam köpüni geýdirýärler. Ondan soňra jynaza palan wagt çagyrylýar. Imanly adam wagtyky ölüpdir, indi şol howlukýar diýýän. Kaddimuni, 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 men öwräk çalamrak äkidiň. Çalamrak äkidiň, çalamrak äkidiň diýip aýtýar diýýär. Ruhuny äkitýärler asmana. O, asmanlarda seýr etdirýärler. Baryp arşyň aşagyna sežde etmeliler. Munasam salaja salyp şeýle alyp barýarlar indi. Ta gabrystana barýança mu'min adamyň, mu'min zenana, Allaň aýtýanyna görä ýaşan adam ta gabrystana barýança perişdeler tepdi diýýär şunuň istigbalyndan çürin. Onsoň barýarlar, gabyr görenler soň gazypdyrlar, taýýarlap goýupdyrlar, içerik salýarlar. Oňam ýüzüni gybla dolaýarlar. Tezkirel Awliýada bir gürrüň okydym. Bir kefen dost Soram Hudaýyň welisi bolupdyr, ady ýadyndan çykardy. Ol toba edipdir. Ondan soradylar diýä, näme üçin toba etdiň? Onda müň däne gabyr gazdym diýipdir. Kefen ogurlamadym üçin, belde şo wagt kefene bir gyýmat düşüpdirmi? Bahaly gyýmat. Ýa belli bir aşyk düşüpdirmi? Kefen ogurlanýarmyş. Müň däne gabyr, şu ady musulmanyň gabryny men gazdym. Kefen ogurlamadan çürim. Kelläň gybla garşyna dolaýarlar. Men şolan gördüm ki, kellesi ýokaryk garşyna dolan ogly. Fakat birçe gabyr göremde jeset kellesi gybla garşyna dolan ogly. Men şony görüp gorkup men dolanym diýdi. Osam kellesini gybla garşyna dolaýarlar. Ýüzüni açýarlar. Osam bärden gargy goýýarlar. Palçyk zat ýapşyrýarlar, karton goýýarlar. Bar ýok gumy guýýarlar, gaýtýarlar. Indi äpber çykyp gelýärler. Pygamberimiz aýtýar şuny. Innehu leyesma'u qara'a ni'alihim. Şu barýan adamlaryň diýek, aýak köwşüniň aýak sesini eşidýär diýýär. Äpberip barýarlar indi. Pygamberimiz wagty ki bir adam gömülende aýdardy diýýär. Ud'u li ahikum fe innehu al'an yus'al was'alu lahu bit-tesbit. Şu öz musulman doganyňyza doga, doga ediň. Wastagfiru lakum. Allah şuny bagyşlawor diýip şoňa doga ediň. We şoňa sabyt gadam durmaklygyň hakynda doga ediň ki, fe innehu al-an yus'al, şu wagt soralyp dursa diýip. Äpber çykyp barýarlar. Tu'ada ruhuhu. Ruh öwrülip gelýär diýip, jesede. Onsoň aňyrdan iki däne perişde gelýär diýip. Feyeclisanihi oturtýarlar diýip. Köfün gelip sürşüp göge gelýär diýip. Oturtýarlar diýýär. Osam ondan sorajaklar. Öwçe bir gabryň mamlasyny aýdaýyn. Gabryň bir mamlasy bar. Perişdeleriň bir mamlasy bar. Wagtyky gabyr imanly adam pygamber aýtdy, "Fe iza dufinal abdul mu'min." Her wagtyky bir imanly adam gömülse. Qala lehul kabr merhaban we ahlan. Gabyr şoňa aýdar diýe, beter gawy gelipdirsiň. Hoş gelipdirsiň. Seniki bu maňa tabşyrylyň, arkamda ýörýänlerden beter seni gawy görýärdim. Sen indi maňa buny tabşyrylyň, gör men sen meni näme etýän diýip aýtýar. Gabryň bir mamlasy bar, feýettesi'u lehu madde basar. Gözüniň ýeter mygdasy giňeljek. Otam perişdeler gelip otyr indi. Oturtjaklar, köfen turşup geljek diýe, sorajaklar. Ma rabbuk? Men rabbuk? Rabbyň kim? Rabbi, Rabbi Allah diýip aýtjak diýe. Imanly adam. Ma dinuk? Din, din, din el islam. Ma yekulu fi hada lezi bu'isa fikum? Şu siziň araňyzda birine pygamber diýip gelipdir. Oň hakynda näme diýýäň? Onda hada Rasulullah diýip. O Allahnyň pygamberi da şo. Wa ma yudrika? Näme bildiň pygamberligini? On qara'tu kitab Allah. Allahnyň kitabyny okydym. Fa amantu bihi wa saddaqtu. Iman getirdim, wa saddaqtu, tasdik etdim diýip. Şeýlem hawa, şondan asmandan bir ses geljek. Allah tarapdan. Fenada munadin mine's-sema en kad sadaka abdi. Şu meniň bendim dogry aýtdy şu. Feafrishuhu minel jenne. Cennetden aşagyna düşek ýazyň. Ve elbisuhu minel jenne. Cennetden bir düşek geýdiriň şoňa. Imanly egnine tükenek geýdiriň. Weftahu lehu baban ilel jenne. Cennete bir gapy açyň. Otam ta kyýamata çenli gözläp durjak diýýär. Iki tarapdan da kökediljek diýýär. Undur ila maq'adika minen nar. Kad beddelallahu abdelallahu lek. We de öz cehennemden öz jaýyň gözle, cehennem görjek diýýär onça. Allah sen rahmatyna saldy, iman amalyň sebäp boldy. Seni Allah şundan nejat berdi. Indi jenneti gör, jenneti görüp ýatjak diýýär. Ta kyýamata çenli şonuň hoşlugyndan, hoşbuýundan kyýamata çenli şo dada. Om aňyrdan bir hur gyz geljek diýen şeýle. Aňyr baş awadan gabyrda geljek şeýle. Om oturjak ýanyna gerdenbentde bir gerdenbent boýnunda bir gerdenbendi bar diýär. Eý, ne kadar awadan. Tutýar diýär, gerdenbent gyrylýar diýär. Bu gyryldy, ýygnaýlar muny. Ýygnamana durýarlar diýär, ýygnap bolýança kyýamat bolýar diýär. Şu jire bir ýeňiljek boljak imanly adama, mu'min adam. Emma o tarapynda pygamber.